Türkmenistanyň Ahal vilayetinde gurulan täze dolandyryş merkezine öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň arkadagy ady dakyldyň. Täze henüzem tamamlanmadyk şäheriň adynyň saýlanmagy tötenliginde arkadagy ady prezident Serdar Berdimuhammedowyň diňe bir kakaty bilen çäklenmeýär. Eýtem onuň özüne de käwagt arkadagy ýa-da arkadagy Serdar diýilýär. Bagasy milliardlarça dollarlyk täze şäheri arkadagy adynyň dakyljagyny şu ýylyň ýadynda azatlygyň çeşmeleri hem öňünden habar beripdi. Ahal vilayetiniň Göktepe etrawynyň çäginde henüzem guruluşy gatyndaky Ahalyň täze dolandyryş merkezi mundan beýlek arkadagy diýilip adlandyrylýar. Ýurdun 5 sebitiniň biriniň dolandyryş merkezi şäher statusyny alan arkadagy geçer. Şeýlelik bilen Göktepe etrawynyň territoriýasy arkadagy şäheriniň dolandyryş çägine öwrülýär. Bu karar 21 dekabrda eglan edildi. Arkadak şäherindäki diýeshalaryň bir näçesi hem Gurbanguly Berdimuhammedowyň we onuň garyndaşlarynyň adyny göterer. Ýurdun häkimetleri ad saýlananda ýurdun ähli sebitleriniň ýaşaýjylarynyň islegleriniň şeýle hem jemgyýetçilik guramalarynyň teklipleriniň göz öňünde tutulandygyny aýtdylar. Täze şäheriň adyny tapmak meselesi prezident tarapyndan ýylyň dowamında bir näçe gozgalypdy. 28 aprelde Serdar Berdimuhammedow täze şäheriň ady meselesini halk bilen ara alyp maslahatlaşmagy tapşyrypdy. Şeýle bolsa şu ýylyň maýaýynda Azatlyk radiosynyň çeşmeleri täze şäheriň arkadagy diýilip adlandyrylmagynyň planlaşdyrylýanlygyny habar beripdi. Olar şäheriň adyny iýun aýynda Gurbanguly Berdimuhammedowyň doglan güni münasibetli eglan etmek planyň bardygyny aýdypdy. Emma soňra maglumatyň habar çeşmelerine sızmagy sebäpli Berdimuhammedowlaryň nägile bolandygyny we şäheriň adyny eglan etmek planlaryny ýa-da süýşürenligi ma'lum edilipdi. 2022-nji ýyl Türkmenistanda mejlis tarapyndan halkyň arkadagy ýyly diýilip eglan edilipdi. Hut şu ýylyň dowamında arkadagy Gurbanguly Berdimuhammedow birden ýaşlara ýol bermek bahanasy bilen prezidentlikden çekiljeğini eglan etdi we prezidentiň ornuny eýlen ogly Serdar Berdimuhammedow arkadagy Serdar diýilip eglan edildi. Etaty kanun çykarjy organ halk maslahatynyň baş tutany bolup galan Gurbanguly Berdimuhammedowyň ady bolsa Gahrman arkadagy diýilip tutulup başlandy. Ýurdun häkimetleri täze şähere haýratyn ähmiýet berdiler. Prezidentiň karary bilen arkadagy şäheriniň açylyşy münasibetli dawaraly harby parat geçiriler. Prezident açylış dawarasyny milli ruh bilen sadlaşykly medeni çäreleri gurama arkaly ýokary derejede geçirmegi tapşyrdy. Emma şäheriň açylış dawarasynyň senesi entek eglan edilmedi. Bu aralykda täze şäherdäki bir näçe diýeshalar prezident maşgalasy bilen baglanşykly. Şolsanda Gurbanguly Berdimuhammedow adyndaky üçün saglyk we dikeldeş merkezi selgähdäki arkadagy ýadygarlygy Aban Naif adyndaky Halkaratçylyk Akademiýasy we Berdimuhammed Anaýew adyndaky Ahal pedagogiki orta hünär mektebi ýaly täze obýektler medeniýet habarlarynda sanalyp geçildi. Täze ýyl bayramynyň öňü süresinde Türkmenistanyň ähli künjeklerini, şol sany Mary we Balkan vilayetlerini polisiýa idaralary gödäwçiligi güýçlendirýär. Mary şäherine polisiýa işgärler gije sagat 10-dan soň köçe çykýan adamlar barlaýar. Bolimler polisiýa işgärleriniň köçe gödäwçiligine çekilýär. Türkmenbaş we Balkanawaz şäherlerini polisiýanyň ýanyna garşy idaralary hojuluklara aýlanyp ýangyn howpsuzlygynyň düzgünleri barada düşündiriş işlerini ýygyjamlaşdyrýar. Ýol gödäwçiligi polisiýasy köçelerde awtogolaw hereketiniň gödäwçiligini batlandyrýar. Bu şäherleriň ählisi häkimetleriň bayramçylyk günlerini jemgyýetde asudalygy we düzgün tertibi saklamak hemde howpsuzlyk düzgünleriniň berjaý edilmegini gazanmak tagallary bilen düşündirilýär. Şu günler Mary vilayetinde güýçlendirme batlandy. Polisiýa işgärleri bilen bir hatarda orta mektepleriň mugallimleri hem gödäwçilik işlerini çekilýär. Adamlaryň arasynda täze ýyl bayramçylygynda petard ýarmazlyk, gije sagat 10-dan soň öýden çykmazlyk ýaly düzgünler barada düşündiriş geçirýärler. Diýip Maryly ýaşaýjylar aýdýarlar. Şol bir wagtda sebitiň umum bilim berýän orta mekdeplerine ýokary synp okuwçy ýaşlaryň arasyna polisiýa işgärleri we mugallimler tarapyndan täze ýyl bayramçylygy münasibetli wagt nesihat işleri ýaýwanlandyrylýar. Şeýle-de okuwçy ýaşlara täze ýyl bayramyna öz başdak oturuş geçirmek ýa-da partlaýjy petard atmak gadagyny edilýär. Şoňa meňdeş güýçlendirme çäreleri Balkan vilayatynyň Türkmenbaş we Balkanawaz şäherlerine hem ýaýwanlandyrylýar. Ýol gödäwçiligi polisiýasy alkogol testiniň geçip bilmedik ulaw sürüjüläriniň şeýle-de howpsuzlyk kemerini dakman ele salynan sürüjüleriň transport serişdelerini uçdan tutma jerime drolgularyny alyp gidýär. Şeýle-de köçelerde radarlaryň sany artdyryldy.
Ýol polisiýeti göreldi. Bulardan başga da polisiýanyň ýangyna garşy gullugy hojalyklara aýlanyp täze ýyl gijesinde öýlerdäki arçalarda elektrik çyralaryny ulanmazlyk, kalyan ýa-da çylym çekmekden şeýle de alkogol içmekden saklanmaklyk barada düşündürüş işlerini geçirýärler. Gol çekdirýärler. Gaz we elektrik enjamlary talaba laýyk bolmadyk hojalyklara jerime töletdirýärler. Diýip bir balkony ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bulardan başga da täze ýyl güýçlendirmeleriniň çägine ozal azatlykdan mahrum edilip soň azatlyga çykan raýatlaryň ýaşaýyş çaýlarynyň töweregine polisiýa patrulluk edýär. Ýa-da olar galp aýyplama bilen 15 gün möhrete wagtlaýyn tutduk edilýär. Ýöne diňe bir gara donly adamlar ähli raýatlar berik gödäwçilik sebäpli bayramçylygy duýman geçirýär diýip Azatlyk radiosynyň çeşmesi aýdýar. Bu aralykda Günbatar Sewitde mesçitleriň imamlary jemaatyň arasyna täze ýyl bayramçylygynyň islam dinindäki orny barady wagt nesihat işlerini ýaýbanlandyrýar. Dini işgärler täze ýyl däpleriniň ýerli inançlaryň kadrlaryna gawat gelmeýändigini aýdýarlar. Bayramçylyk desturlarynyň hatyryna täze ýyl arçalarynyň daşyndan aýlanmaklyk mektepleriň, kärhanalaryň golaýnaky arça agaçlaryna dürli görnüşli oýunjaklary we bezek çyralaryny asmaklyk türkmen dini işgärler tarapyndan günä hökmüne düşündirilýär. Lewawyň dolandyrys merkeziniň durky täzelenen iň iri bazarlarynyň biriniň açylış tabarasynda uly taýýarlyk görülýär. Häkimetler bu sebitde ozoldan bary bolan köne goş golamlaryň sowda nukudyny dargadýar. Türkmenabadyň durky täzelenen merkezi Daýhan bazarynyň 25-nji dekabrda açylmagyna garaşdyrýar. Munyň bilen bagly güýçli depkini arasaçylyk we bezek işleri geçirilýär. Bularyň çägine ýyla tarasyna Gök bazar diýilip hem adlandyrylýan bu sowda nukudynyň golaýyna öz öý goşlaryny satyp çykarýan raýatlar hem kowulýar. Dip bu ýagdaýlara saýat bolan ýerli ýaşaýjylaryň biri 20-nji dekabrda gurrun berdi. Ýurtdaky agyr ykdysady krizisyň arasynda soňky döwür ýurduň beýleki kunjoklarynda hem bolşýaly. Türkmenabadda da ujypsy nyrky hojalyk haritlaryny, şol sanda mobil telefonlaryny, egnesiklerini satyp çykarýan adamlaryň sany göz görtüle artdy. Bu günler täze ýyl bayramçylygyny nähildir bolsa bir pul edilmegiň aladasyna bazara haritlaryny çykarýan raýatlar hasam köpeldi. Dip söhbetdeşimiz nykdy. Sol bir wagtda häkimetler resmi ýagdaýda bazardan yer satyn almadyk bu raýatlar üçin goloýdaky köprüniň aşagynda sowdasyny dowam etdirmeklerine ruhsat berdiler. Bu köprüden geçen ulaglaryň çaňy sowdagarlaryň we olaryň haritlarynyň üstüne düşýär. Bu sebäpli dem almak hem kyn. Satyjylar başga bir ýere geçjek bolsalar, polisiýa destine olary kowýar we diňe görkezlen ýerde sowdasyny dowam etdirip biljekdiklerini aýdýar. Dip bu ýagdaýlaryň jekmejikleri bilen tanys söhbetdeşimiz aýtdy. Yerli media bu dören ýagdaý barada maglumat bermeýär. Azatlyň şäher häkimliginden kommentari almak diýense hem netijesiz tamamlandy. Azatlyk häkimetleriň soňky döwürden bäri resmi ýagdaýda bazarda yer almagy mümkinçiligi bolmany üçin öz haritlaryny sowda merkezleriniň golaýynda satmagy mejbur bolan raýatlara basys edýändigi barada hem habar beripdi.